Türkmenistanda goňşy Özbegistana gidip bu ýurtdan daşary döwletlere, hususan-da Moskwa gidýän raýatlar köpelýär. Bu usuly saýlap alýan raýatlar munyň sebäplerini Özbegistanda uçur biletleriniň bahalarynyň Türkmenistandakydan 2 käte 3 esse arzandygy bilen düşündirýärler. Bu aralykda Türkmenistanlılar Farab gümrük nokodundaky we Aşgabatyň aeroportundaky tejribelerine salgylanyp, Türkmen gümrük işgärleriniň ýolagçylary gödök çemeleşmeginden nägile bolýarlar. Goşa raýatlygy, ýagny Türkmenistanyň we Russiýanyň raýatlygyna eýe bolan köp adam Özbegistandan Moskwa ýa-da beýleki ýurtlara uçmagy makul bilýärler. Olar Özbegistan bilen aradaky Farab gümrük nokodundan geçip Buharanyň aeroportundan uçýarlar diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçysy 21 fevralda aýtdy. Türkmenistanlylaryň ençemesiniň aýtmagyna görä ýolagçylara Özbegistandan daşary ýurtlara şolsanda Moskwa uçmak telim esse arzan düşýär. Şol sebäpli bu ugrun ilat arasynda meşhurlygy artýar. Russiýanyň Esyed aviakompaniýasynyň Buhara Moskwa ugru boýunça bir biletiniň bahasy $130–160 aralygynda bahalanýar. Ýolagçy öz ýany bilen 23 kilogram bagajy we eline 10 kilogram ýük alyp gidip birýär. Uçurda ýolagçylara sandwich bilen kofe, çay we miwanyň şiresi berilýär. Özbek Howa ýolları kompaniýasy edil şu ugru boýunça bir bileti $80 satýar. Ýöne uçurda iýip içmäge hiç tat bermeýär. Käbir ýolagçylar Moskwanyň Domodedowo aeroportuna Türkmenistan Howa ýolları kompaniýasynyň Moskwadan Aşgabada bir ugru boýunça bileti $390 satýanyny gördüler. Özbegistanyň uçmak 2-3 esse ardan düşýär. Diýip dekabrda Buharadan Moskwa uçan we fevral aýynda Moskwadan Buhara ol ýerden hem Türkmenistana dolanan ýolagçylaryň biri aýtdy. Türkmenistanlılar üçün Özbegistanyň üstünden daşary ýurtlara şolsanda Russiýa, Hindistana gitmegiň iň ardan ýollaryň biridir we bu ugrun ilat arasynda meşhurlygynyň artýandygy barada Azatlyk mundan ozal hem bir näçe gede habar beripdi. Bu aralykda bu ugru boýunça syýahat edýän ýolagçylar syýahatçylyklarynyň Özbegistanda we Russiýada yeňil, çalt we bökdünçsiz geçýändigini, ýöne Farab gümrükhanasyna ýetenlerinde muşakkatly ýagdaýlar bilen ýüzbeýüz bolýandyklaryny aýdýarlar. Men gece saat 2'de Buharanyň aeroportuna gonnum. Ýerden saat 7'de taksa minip Özbek Türkmen serhedine gittim. Bu 2 saat soň serhede bardym. Taksa 2000 soň ýagny 18 sent töledim. Özbek serhedinden Türkmen serhedine gidýän marşrutka minip 9:15'de Farab gümrük nokoduna ýetdim. Bu ýerde Covid üçin test tapşyrmaly ekeni. Test üçün 130 manat töledim. Saat 11'e çenir şepagat uyatynyň gelmegine garaşdym. Diýip Türkmenistanly ýolagçy aýtdy. Onuň sözlerine görä şepagat uyasy testiň netijelerini saat 3'de getirdi. Bu aralykda ähli ýolagçylar garaşdy. Olaryň arasynda ýerden saat 7'den bäri garaşýan ýolagçylar şolsanda Hytaýlylar hem bardy. Bu ýerde suw ýa-da iýmäge zat satyn alarýaly hiç zat ýok. Adamlar daňdandan bäri ne suw içip bildi, ne de bir zatlar garwanyp bildi. Buharanyň gümrükhanasynda garwanyşhana bardy, ýöne ol ýerde ähli barlyklar ören çalt geçdi. Şol sebäpli bir zatlar satyn almaga zerurlyk hem bolmady. Men saat 4:25'de Farab gümrükhanasyndan çykdym. Bu ýerde başga-da 7 ýolagçy garaşyp oturdy diýip ýolagçy bellidi. Ol ýolagçylaryň diňe garaşmak bilen çäklenmän. Eýsem gümrük işgärleriniň gödök çemeleşmegine hem sedewar bolýandygyny aýdýar. Gümrük işgärleri ähli ýolagçylaryň çemadanlaryny açyp, illerini illik giýmän, hemme egni işikleri dördüler. Goş golamlar daş töwregi seçildi. Bu barlyk däldi, reýtdi. Olar öýde gaplanan mürebbäni geçirmeň gadagandygyny aýdyp, ýolagça gygyryp gödök çemeleşdiler. Olar ýolagçynyň näme bolanokmy diýen soragyna hasta gaharlanyp, oňa 2 gün tutulukda saklamak bilen haýbadatdy. Biziň ýurdumyzda näme bolýar, näme üçin adamlar bilen şeýle gödök çemeleşýärler diýip köp ýolagçy gaharlandy. Diýip başga bir ýolagçy bellidi. Azatlyk baýdylanlar barada Farab gümrük nokodundan goşmaça maglumat ýa kommentari alyp bilmedi.